Na şu gün sekizinji mart, gözel gelin-gyzlaryň, mähriban eneleriň baýramçylygy, bütin dünýä aýal-gyzlaryň baýramçylygy. Bizem aýdymçylar elmydama gelin-gyzlar barada, söýgi barada köp-köp aýdymlary ýetirýäs şägirtlerimiz bilen bile. Hawa, siziň göwnüňizi tapmak üçin, siziň armaňyzy ýetirmek üçin. Şu gün hem pursatdan peýdalanyp biz bütin Türkmenistanyň gelin-gyzlaryny, mähriban eneleri ýetip gelen sekizinji mart baýramlary bilen, Bahar baýramy bilen tüýs ýüregimizden gutlaýan. Menem halypaň aýdanyna goşulýan. Ähli mähriban enelerimizi, zenanlarymyzy, jigilerimizi, uýalarymyzy tüýs ýüregimden gutlaýan. Janyňyz sag bolsun, baýramyňyz gutly bolsun. Gutly bolsun baýramyňyz. Mähriban zenanlarymyz, mähriban enelerimiz, mähriban uýalarymyz, baýramyňyz gutly bolsun! Güler ýüzüňiz solmasyn, mydama owadan boluň! Mähriban gelin-gyzlar, agla baharlar ýaly elmydama owadan ýaşaň, owadan boluň! Ähli zenanlarymyzy sekizinji mart baýramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Baýramyňyz gutly bolsun! Mähriban gelin-gyzlar, eziz uýalar, mähriban eneler, baýramyňyz gutly bolsun, janyňyz sag bolsun! Eziz ýurdumyzda parahat asmanyň astynda görjegimiz diňe gowulyk bolsun! Toýly günleriňiz kän bolsun! Mähriban zenanlar, mähriban enelerimiz hemmäňizi sekizinji mart baýramyňyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Menem ähli diýenlere goşulýan. Sekizinji mart baýramyňyz gutly bolsun! Mähriban zenanlar, baýramyňyz gutly bolsun! Janyňyz sag bolsun! Hormatly eneler, uýalar, jigiler, menem tüýs ýüregimden gutlaýan. Siziň ýüzüňiz elmydama gülüp dursun! Gutly bolsun! Mähriban enelerimiz, baýramyňyz gutly bolsun! Elmydama gülüp dursun! Janyňyz sag bolsun! Mähriban zenanlar, tüýs ýüregimden gutlaýan. Siz bar, biz bar. Janyňyz sag bolsun! Mähriban gelin-gyzlar, hemmäňizi ýetip gelen Halkara zenanlar güni tüýs ýürekden gutlaýan. Janyňyz sag bolsun, güler ýüzüňiz hiç haçan solmasyn! Toýly günleriňiz Ine baharam geldi. Baharyň gelmegi bilenem biziň mähriban enelerimiziň, gyzlarymyzyň baýramçylygy bir owadan baýram. Hem tebigy tarapdan hem, hem biziň türkmen gyzlarymyz dünýede iň owadan türkmen zenanlarymyz bar, owadan ak saçly enelerimiz bar. Ähliňizi şu baýramçylyk bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Diňe bagta ýar bolup ýaşaň. Sag boluň.